Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Kineler qara yere yerläli. Arzularyň agatyna atlanyp, umytlaryň gojagyna derläli. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Yürekler meherden suwuny içdin. Teşnelikden ganyp goşa göwnler, şehit bolman asman gowyny guşdun. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Yıkılıp derdalıp bolmasın yuqo. Bir-biriga duşup açılan gözler, ahmırsa da yumurtany uğrasak baqa. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Käbä deňän on beýik adady. Arman hiç kim saklap bilen ok. Törde arman dem sanayan sagady. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Dolup barya sanalgy. Bir ýadykdan ärler öldürilmänler. Gerek bolsa geçilipdir ganalgy. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Degilermi Käbä deňelen zadan. Bir ölçäp 7 kesmäni goýsaň, çiğsü demeniňem bildirmez adam. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Ayıp bora anjytmaklyk kiçini bite gahar edip yorgun otlasaň, odaly bilen yakarsyň öz içini. Gel degmäli bir-biriň göwnüne. Bizi diňe bagyşlajak arşdadyr. Ömürden ölüme çekilen ýoda uzakda däl, belki de bir garaşdadyr.